Tadakılan. Famdıkılan. Uy, kullukulan. Yerel. Ayda erderdin. Salam balçıdaydı. Uy, dahi. Qarabız, teze daşa koştu. Yönü, o öýümüz bir hil korkunç. Sizin oyunuzda ruh var. İnni, niye bitmeli? Sizin äriňiziň kiligin etmegine de şo günäkär. Niye mi? Miňer maýkylyk etýärmi? Yok. Siz günne söýüşýäňiz. Ay yok. Pul ýetenek size. Pula etýär. Bolmasa tez jaý nerden alaly? Ay Tom, bar başka yerde oyun. Meni işläp atýarlar. Men öýde rahatlyk getirdim. Erim işigidenne hamal aynadan öýe bir jyklaýan ýaly. Soňam öýe girip bar zady illeýän ýaly. Erim aýsam ynanana. Mene oňa jyndyr öýdýän. Hava. Sizin oyunuza ne gelecek bolýar? Eger-de siz onu bir hepden sinne kovmasaňyz, onu ol sizi kovar. Şeýledir ama öýtdim. Inni näme etmeli? Häzir size şu ýaly okap berjek. Muny aýnadan assaňyz sizin öýüňizden girip bilmeýär. Çöl. Pul. He. İne. Az. Az. İne. Bolly. Tamam oğlum. Awulni bilen etdiň boldy? Bizim oyumuzu jyny gelecek bolýar. Ay, goý sonay. Näde öýelecek bolýar? Men sana aýtdym ha, sen giden soň bir aýnadan jyklaýa, öýe girýär diýip. O näde öýe girýär? O jyn göze görünmeýän kulügi. Ine bu ýalyk bolsa, şo jyny öýe salmaýar. Maňa muny palçy berdi. Sen ýaman ananjaň aýba. Şoň üçin biz basym pulsuz alýar. Gaýdym? Ine. Ulan sana. Akın näme zadın? Bumy? Öý jynlardan oraya gaýdym. Ne edip? Basyp golany. Bas. Ayıcım madem nerede? Ana, aýtdym diými sana? Gördüň diými? Seni bilen başladың. Seni bilen. Onu haýsy palça bardyň? Men mi? Aha. Men ýyldız palça bardym. Ýyldız palça? Hanna ömürler? İnanmamy. Nädir jogurlamaýdy? Alo, agay, men däde palça tapdym. Hawa, ady ýyldız. Häzir nömer nöwredýän.